Türkmenistan soňky bir neçe ay bäri ýitileşip dowam edýän ýanygyçylygynyň fonuny golaýda Mary vilayatynyň ýolutyn etrawyna ýanygyç beketleriniň birini awtolog ýanygyzynyň üstüne işgärler bilen sürüjüleriň arasynda ýakalaşyk boldy. Goh galmagaly gatnaşan raýatlar polisiýa işgärleri tarapyndan jogapkärçilige çekilýär. Ýanygyçylygy ýylatyň günnelik durmuşyny bökdüýär. Awtolog eýeleri bir neçe sagatda benzin nobatyna garaşmaly bolýarlar. Üstesine ýanygyç uloglary çäkli möçberlerde berilýär. Sürüjüler guýulýan ýanygyçyň hirine we göbürümine şüphe bildirýärler. Gytçylyk, nobatlar we ýanygyç guýucu işgärleri bolan ynamsyzlyk raýatlaryň arasyna tolgunçuklary gahar gazaby sebäp bolýar. Biziň awtologumyzda Eko 93 diýip goýan benzinleri A80 görnüşli benzin bolup çykdy. Diýip ýeňil awtomobil ulaglarynyň sürüjüleri aýdýar. Ýokary hille Eko 93 benzininiň 1 litri Türkmenistanyň 2 manatdan, A80 benzini 1 manat 15 teňeden satylýar. Sürüjülere görä ýanygyç beketler Eko 93 benziniň bahasyna A80 benzinini satýarlar. Bize aldap kän pulumuzy aldyňyz, az mukdardaky benzini gymmat bahadan satdyňyz. Bize pulumuzy gaýtaryp beriň ýa-da bizden aldyw ýoly bilen alan puluňyzyň öwedine benzin goýup beriň. Diýip sürüjüler ýanygyç beketleriniň işgärleriniň üstüne azgyrylyp başlaýarlar. Işgärler bu aýyplamalar boyun alyp sürüjüleriň pullaryny ýygyna gaýtaryp berýär. Ne de bu gurrunları inkar edip adamları köşeştirmeye çalışýar. Şondan soňra adamlar ýakalaşyp başlady. Polisiýa ýanygyç guýuju işgärleriň tarapyny çalyp, adaty raýatlary sürüjüleri polisiýa bölümine alyp gitdi. Diýip şaýatlar aýdýar. Azatlyk radiosu bu waka boýunça Mary vilayatynyň ýolutyn etrawynyň etrap häkimliginden hem-de ýerli polisiýa bölümünden tesbir alyp bilmeýär. Etrawyň beýleki bir ýanygyç beketini ýanygyç guýuju işgärler bilen ýüklog sürüjüleriniň arasyna hem goh galmagaly bolupdyr. Ýöne bu galmagalyň ýygy ýakalaşygy ýazmandyr. Sebäpde dizel ýanygyçy ýyry ýükloglaryň çäkli möçberlerde berilip başlanypdyr. Bu ýagdaý ulag sürüjüleri bilen ýanygyç guýujularyň arasyna galmagaly ýol açypdyr. Dizel ýanygyçy her bir ýük ulagyny çäkli möçberde 100 litr berilýär. Onda da uzaklygyň nowbatda garaşmaly. Biziň ýük ulagymyzyň baky 600 litr dizel alýar. Çäkli möçberlerde satylýan dizel hem dogry dürst guýulmaýar. 100 litr diýip 80 litr guýýarlar. Ähli beketler kim guýýar? Diýip bir ýüklog sürüjüsi Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Awtolog eýeleri beketlerdäki awtomatlaşdyrylan ölçüýüci enjamlarda görkezilýän sanlary ynamsyzlyk bildirýärler. Beýleki bir ýüklog sürüjüsi üstüne para berip has köp möçberlerde dizel ýanygyçyny satyn almagy mümkinligini aýdýar. Meniň ýük ulagymyň baky 600 litr dizel ýanygyçyny alýar. Men 50 manat para berip bakymy doldurtmagy basardım. Ýanygyç beketiniň ölçüýüjisi meniň ulagymy guýulan dizeliň möçberini 650 litr hükmünde görkezýär. 600 litr göwrümi bolan benzin bakyna 650 litr ýanygyç guýup bolmaýar. Diýip ýüklog eýesi aýdýar. Awtolog eýeleri bu ýagdaýa garşylyk bildirip beketleriň işgärleri bilen galmagaly edipdirler. Ozalam awto ulagyň bakynda 50 litr dizel bardy. Kim guýýaňyz diýip aýtsak, bar nirede dogry guýýan bolsalar, şol ýerden guýduraýyn diýip bizden gaty görüp aňyrsyna öwrülip gitdi. Diýip ýüklog sürüjüsi aýdýar. Azatlyk radiosu bu waka boýunça hem ýanygyç beketiniň işgärlerinden tesbir alyp bilmeýär. Ýanygyç serişlerine baý Türkmenistanyň soňky bir neçe ýylyň dowamyna ýygy-ýygydan benzin gytçylygy ýüze çykyp başlady. Ýöne şeýle ýagdaýlar soňky bir neçe aýyň dowamyna hasda ýitireşip dowam edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýitireşýän ýanygyç gytçylygy barada ýygyderli habar berip gelýärler. Dowam edýän gytçylygyň arasyna iýulyň soňky hepdesini Lewap vilayatynyň her bir awtology bir saparda berilýän ýanygyçyň möçberi 10 litrçeni çäklendirildi. Munyň ideýany awgustyň 1-nji hepdesine Mary vilayatyny hem täze düzgüne geçilip bu sebäpde awtologlary bir saparda berilýän ýanygyçyň göwrümi 20 litrçeni çäklendirildi. Soňky maglumatlar bilen bu sebäpde ýyry ýükloglaryň bir saparda berilýän dizel ýanygyçynyň göwrümi hem 100 litrçeni aşakladyldy. Häkimetler ýyry ýükloglaryň uly göwrümli ýanygyç baklary bilen bagly meseleleri munlara hem gün tertibine getiripdiler. Azatlyk radiosynyň habarçylary geçen ýylyň noýabryna halkara urlar boýunça gatnaýan goşo bakly ýükloglaryna zawod döndürilerine oturdulan ikinji baklaryň aýyrdylmagynyň talap edilip başlananyny habar beripdiler. Şonu häkimetler bu ýagdaýy ýüklog sürüjüleriniň serhed üstü dizel tewdasy bilen meşgullanmakda guman edilmegi bilen düşündiripdiler. Türkmenistan dünýäde awtomobil ýanygyçynyň ardan bahasy boýunça iň öňdäki ýurtlaryň hataryna gelýär. Bu ýurtda 1 litr benziniň Eko 93 görnüşi 2 manatdan, A95 görnüşi 1 manat 50 teňeden, A92 görnüşi 1 manat 35 teňeden,
ATV'nin görünüşü 1 manat 15 tengeden, dizel yanğıcı 1 manattan satılýar. Bu bahalar dollaryň resmi alış-çalış bahasy boýunça takminan 30 sent we 60 sent aralygynda bolýar. Benzinin bahasy dollaryň gara bazar bahasy boýunça hasaplananyny 5 sent bilen 10 sent aralygynda üýtgeýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary dowam edýän gyçylygyň arasyna marwulatynyň beýlik sebitlerini hem awtolog eýleriniň arasyna nägilelikleriň artýanlygyny, olaryň gatnaşmagyna başga beketlerde hem dawa jenjelleriň, ýakaraşyklaryň we goh galmagalyryň bolup geçýändigini habar berýärler. Bu ýagdaý boýunça hiç ýere arz edip bolmaýar. Arz etseňem özüňe günäkär çykarýarlar. Diýip bir ýa-da usurjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrunda şükür aýtdy. Paxta ýygyny mövsümi vilayet ýaşaýjylarynyň durmuşyna yaramaz täsir ýetirýär. Balkanda yerli döwlet edaralarynyň işgärleri we ýokary okuw jaýlarynyň studentleri özleriniň kanuny dinç gününi paxta meýdanlarynda geçirmäge mejbur edildi. Azatlyň Balkandaky habarçylarynyň maglumatlaryna görä ýekşenbe güni birjer işgärleri we studentler paxta meýdanlaryna köpçülikleýin uğradylypdyr. Balkanabadyň Gumdagyň döwlet edaralarynyň işgärleri bereket etrabynyň paxta meýdanlaryna alınıp barylypdyr. Paxta meýdanlaryna uğradylanlaryň arasyna büdjet edaralarynyň tas ählisi bar. Diňe kaziýet, MHM we prokuratura edaralarynyň başga kanun goraýjy we harby edaralaryň ählisi paxta ýygymyna çekildi. Paxta ýygym kampaniýasyna welayet häkiminiň hut özü gödäwçilik edip paxta meýdanlaryna işin başına durdy. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmeleriň biri aýdýar. Ekin meýdanlarynda ýekşenbe güni paxta ýyganlaryň arasynda studentler hem bolupdyr. Vilayet administrasiýasyna ýakyn çeşmeleriň maglumatlaryna görä paxtanyň dinç günlerinde ýygylmagyna we oňa yerli ilatyň köpçülikleýin çekilmegine sebäpden hasyl planyndan juda izde barýanlygy sebäp bolupdyr. Häkimiň özüniň paxta meýdanlarynda mejburi ýygymy bas bolmagy Günmatyr welaýatyň paxta plan borsnamasyny heniz 25% ýerine ýetirmänligi bilen bagly. Etrap häkimleri paxtanyň ýokdugy bilen düşündirip, günlük meýilnamalaryň hem ondan birini ýerine ýetirip bilmeýändikleri bilen düşündirýärler. Sol sebäpli welaýat häkimi büdjetçileri we talipleri mejbur edip, her dinç güni her bir adam 20 kilogram paxta ýygsa, welaýat boýunça has köp paxta harmana tapsyrlar diýip bu mejburi kampaniýany gurnady. Dip anonimlik şertinde gürleşen çeşmeýdär. Vilayetdäki polisiýa idaralarynyň ofitserleriniň, ýol gözegçilik polisiýa ofitserleriniň hem raýat eşigini giýip paxta ýygandygyny çeşmeler gurrun berdi. Vilayet häkimi paxta plany ýerine ýetirilmese prezidentiň onu wezipesinden boşatmagy duýduranyny aýtdy. Emma vilayetde paxta plany ýerine ýetirmek üçin ýeterlik hasyl ýok galy bersede, bereketde Mawtumuluda we Gyzyrarbatda ýagşy günler başlanyp howanyň temperaturasynyň sowamagyna garaşlýar. Hasylyň bar bolany zaýa etmän ýygnap alsalar zor bolany. Diýip ýene bir çeşmeýdär. Balkan vilayatynyň paxta meýdanlaryna iş güýjüniň mejburi ýagdaýda toplanýan wagtynda etraplarda paxta ýygýan kombaynlaryň ýetmezçilik edýänligini paxtaçylar aýdýarlar. Jemi welayat boýunça kadaly 4 tane kombayn hereket edýär. Olaryň hem paxtany ýygnanyndan ýere zaýylap dökeni köp. Paxta ýygýan kombaynlaryň ýygyny arsylamak üçin köp sanly ýygymçy gerek bolýar. Diýip çeşmeleriň biri gurrun berdi. Mejburi paxta ýygym kampaniýasy Balkan vilayatynda jemgyýetçilik transportynyň işini bökdüdi. Awtobuslaryň, minibuslaryň şäherdäki we şäherara gatnawy çäklendirildi. Jemgyýetçilik transportynyň uly bölegi ýygymçylary paxta meýdanlaryna daşamak üçin ulanylýar. Bu aralykda Daşoğuz vilayatynda hem paxta ýygyma bat berilýär. Türkmen News neşri Daşoğuz Nebet Gaz Guruluşy we Daşoğuz Transgaz buramalarynyň işgärleriniň könürgen çetrabynyň paxta meýdanlaryna zor bilen alınıp barlandygyny habar berdi. Maglumaty görä adamlar ol ýere 15-20 günlük ýatymlaýyn iberilýär. Şu ýyl türkmen häkimetleri paxtany ýygmak işine möhletinden tas bir ay ýer başladylar. Resmi taýdan sentýabryň ortalaryna ýakyn başlanýan paxta ýygym kampaniýasyna büdjet edaralarynyň işgärlerini, studentleri we etkerleri awgustyň 2-nji ýarymynda çekip başladylar. Liwapda polisiýa işgärleriniň hem paxta ýygyma çekilenligi we olaryň özlerine derek paxta meýdanlaryna öňkü tutsaglary uğratmak ýaly çärelere baş goşanlygy belli boldy. Kanuny gadagançylygy garamazdan Liwapda paxta ýygyma mektep okuwçylary hem çekildi.
Sentýabryň başynda paxta meýdanlaryna milli howpsuzlyk işgärleriniň gözegçilik edýänligi habar berildi. Türkmenistanyň hökümeti şu ýyl 1.250.000 tonna paxtanyň ýygyljygyna garaşýar. Bu paxta plany ençe ýyl bäri üýtgebsiz eglan edilýär. Paxta önümçiliginde mejburi iş güýjüniň ulanylmagyna garşy çykýan halkara guramasy Cotton Campaign halkara jemgyýetçiligini Türkmen döwleti tarapyndan guramalaşdyrylýan mejburi zähmet bilen öndürilýän türkmen paxtasyndan ýüzebermäge çagyrýar. Paxta önümçiliginde mejburi zähmete ulanmakda ýyllar boýy ýazgyrylýan Türkmen hökümeti öz adyna halkara derejesinde edilýän tanqidlere reaksiýa görkezmeýär we öz paxtasyny Hytaý, Orsiýa, Türkiýe, Iran we Koreýa ýaly ýurtlara satýar. 15 oktýabrda Israil Liwanyň gündogurunda Hizballah toparyna garşy täze zarbalary urdy. Bu Premier Minister Benjamin Netanyahu'nun İran tarapyndan goldanylýan topara rehimiň bolmajakdygy baradaky wadasyndan soň amal edildi. Israil'in Liwanyň Beka jülgesine uran ensimi zarbasynda Baalbek şäherindäki bir keselhananyň isi togtady diýip Liwanyň resmi milli habar agentligi ma'lum etdi. Bu zarbalar Netanyahu'nun Hizballahyň 13 oktýabrdaky dron hüjümlerine rehimsiz jogabyň beriljekdigi baradaky sözünden soň atyldy. Hizballahyň dronlar bilen Israil'in merkezine uran zarbasynda Israil'in 4 eskeri helak bolupdy. Netanyahu ölen eskerleriň gulluk geçen harby bazasyna saparynyň dowamında eden çykysynda Israil'in topara garşy zarbalaryny rehim görkezmän Liwanyň ähli ýerinde sol sanda Beyrutda hem dowam etdirjekdigini aýtdy. Amerika Liwanyň gün ortasyndaky aglawa ýerleri gözegçilik edýän hem topar hem de siýasy partiýa bolan Hizballahy terrorçy guramy hökmünde ikrar edýär. Ýewropa bilelesi toparyň harby ganatyny özüniň gara tanybyna goşdy. Ýöne onuň Liwanyň parlamentinde ornary eýelýän siýasy bölümine garşy gazagynçylyk girizmedi. Hizballahyň Israil'in Benjamin şäherindäki harby bazasyna uran zarbasy geçen ýylyň oktýabryndan bäri Israil'e garşy amala aşyrylan iň ganyny hüjüm boldy. Israil'in howa hüjümünden gorunç ulgamlary Hizballahyň atan dronlarynyň toplumyny ýüze çykarmakda we olary ýok etmekde kynçylyk çekdi. Adatça Israil'in döwrewap howa hüjümünden gorunç ulgamlary Hizballahyň atan raketalaryny meselesiz ýok edýärdi. Hizballahyň adam pidaly darbalaryndan soň Israil'in 14 oktýabrda Liwanyň demirhazyk hewitlerine uran howa darbalarynda azyndan 21 adam öldü. Mundan başga da Israil Liwanyň gün ortasyndaky 25 owanyň ýaşaýjylaryna hewitten evakuasiýa bolmaga görkezme berdi. Sol bir wagtda Netanyahu'nun idarasy 15 oktýabrda beýanat ýaýradyp, şu aýyň başynda Iranyň amala aşyran giňgerimli raketa hüjümine jogap bermek çärelerinde özüniň ýakyn ýarany Amerikanyň pozisiýasyny nazarda tutjakdygyny, ýöne bu ýagdaýda öz ýurdunyň milli wähbitleriniň ileri tutuljakdygyny belledi. Biz Birleşen Ştatlaryň pikirlerini diňläris. Ýöne soňky kararlary öz milli wähbitlerimize laýyklykda kesitdäris diýip Netanyahu'nun idarasynyň ýaýradan beýanatynda aýdylýar. Israil'in Tehranyň 1 oktýabrdaky zarbasyna jogap hökmünde göni Iranyň özüne zarba urmaga taýýarlyk görýändigi baradaky isaratlar Tebitde has uly regional ursun turma kuwatyrlaryny artdyrdy. Amerikanyň prezidenti Joe Biden Netanyahu dartgynlyklary mundan beýlekde ýitilestirmezlik üçin Iranyň ýadra ýa-da newit detgalaryna garşy urgy urmazlyk barada duýdurdy. 13 oktýabrda Biden Birleşen Ştatlaryň özüniň ýaranyny goramak tagallalarynyň çäginde Israil'a howa hüjümine garşy tat batareýasyny we eskerlerini ýollamak barada görkezme berendigini ma'lum etdi.